Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 10-njy ýanwary hepdeniň pinçenbe güni efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölegini başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen size meniň gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Balkanlaryň Gresiýanyň we Gündoğry Ýewropanyň böleklerinde onlarça ýylyň dowamynda demele gelen iň sowuk howa we güýçli gar, onlarça adamyň ölümine we elektrik togunyň ketilmegine, syýahatçylygyň ýatyrylmagyna sebäp boldy. Häkimetler 1963-nji ýyldan bäri emele gelen iň sowuk howa zerarly adyndan 73 adamyň wepat bolanlygyny, şol sanda şu hepde Balkanlarda adyndan 15 adamyň sowukdan helak bolanlygyny habar berdiler. Gijelerini howanyň -20 gradusdan pese düşýän wagtynda 11-nji ýanwarda halat edici guramalar ilkinji nowatda sowukda ejir çekýänleriň iň ejid gatlygyny öýtüz adamlaryň hem migrantlaryň emele getirýänligi barada habar edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň migrasiýa boýunça agentliginiň ýetirim bolan migrantlar atly proýekti ýylyň başyndan bäri Orta Ýer deňiz regionunda sowukdan helak bolan 11 adamy hasap aldy. Gurama Gresiýanyň adalarynda zerur şertleri bolmadyk lagerlerde ýaşaýan 15,5 müň çemeti migrantyň ykbalyna aladylanma bildirýär. Bütün Dünýä Bankynyň Merkezi Aziýa döwletleriniň 2017-nji ýylda umumy çerki önümçiliginiň ösüş derejesi barada çap eden sanlarynda Türkmenistanyň umumy çerki önümçiliginiň ösüş görkezijisiniň 6,5% derejesinde boljakdygy çak edilýär. Şeýle-de guramanyň Türkmenistanyň bu ösüş görkezijisiniň geljekki ýyllarda ýene biraz ýokarlanyp 2018-nji ýylda 6,8% we 2019-njy ýylda 7% derejesine ýetmegine garaşýanlygy aýdylýar. Türkmenistanyň resmi maglumatlarynda 2016-njy ýylyň 11 aýynyň dowamynda ýurdun umumy çerki önümçilik derejesiniň 6,12% derejesinde ösünligi habar berilipdi. Bütün Dünýä Bankynyň global ykdysady perspektiwalary atly bu hasabatyna görä 2017-nji ýylda umumy çerki önümçilik boýunça ösüş görkezijileriniň Gazagstanda 2,12%, Özbekistanda 7,14% derejesinde boljagy çak edilýär. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň Türkmenistanda plastik önümlerini öndürýän Türkmen Penjere atly senagat karhanasyna $3,5 milyon garz berjegi barada media maglumatlarynda habar berilýär. Garz beriljek pul Türkmen Penjere şirketine ýylda 3000 tonna möçberinde plastik önümlerini öndürmegi göz öňünde tutýan täze karhanasyny açmagy ýardym berer. Önümçilik 2017-nji ýylda başlanar diýip Kyrgyzstanyň Akipress neşri ýazýar. Maglumatda Türkmenistanda ýoly goýuljak önümçiligiň häzirki wagtda Türkiýeden, Irandan we Hytaýdan getirilýän önümleriň ornuny tutmagyna garaşylýanlygy bellenýär. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky şu çakaçany Türkmenistana 250 milyon euro möçberinde maý ýatyrdy. Bu pulun esasan hususy orta we kiçi senagat karhanalary goldamagy göz öňünde tutulan proýektler üçin niýetlenenligi habar berilýär. Birleşen Ştatlaryň harbiýleri noýabr aýynda Talibanyň söwüşçileri bilen bolan ok atyşygynda Birleşen Ştatlaryň güýçleriniň 33 tane owgan raýatyny öldürenligini ma'lum etdi. 10-njy ýanwarda çap eden beýannamasynda harbiýler bolan ýagdaýy gynandyrjy diýip atlandyrdylar we söwüşçileriň raýatlaryň öýlerini ok atyşykda özlerine pena hökmünde ulanmagynyň adam pidatyna getirenligini aýtdylar. Gunduz welaýatynyň Boz owasynda ýüze çykan bu ok atyşyk zerarly 27 ýaşaýjy yaralandy. Bolanlaryň arasynda çağalar hem bardy. Helak bolan paragat ýaşaýjylaryň käbiriniň Talibanyň söwüşçileriniň garyndaşlary bolanlygy çak edilýär. Bu waka Owganistanda gahyr gazap döretdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Owganistandaky missiýasy raýatlaryň ölümi ýol bererlikli däldir we Owganistanda paragatçylygy hem durnuklulygy döretmek boýunça tagallalaryň ähmiýetini gaçyrýar diýip belledi. Täjikistanyň Daşary işleri ministrligi Owganistanyň Duşanbedäki elçisini çağırıp oňa Orsetdäki Owgan elçisiniň aýdanlary barada protest bildirenligini habar berdi. Ministrligiň 10-njy ýanwarda ma'lum etmegine görä agdalan protest Owganistanyň Duşanbedäki elçisi Zalma Yunusa 31-nji dekabrda gowşurylypdyr. Täjikistanyň Daşary işleri ministrliginiň protest bildirmegine Owganistanyň Orsetdäki elçisi Abdul Qayyum Koçynyň YouTube ulgamynda ýerleşdirilen videoda görkezilen çykyşy sebäp boldy. beren interwýusynda täjiklerin hem orsiýetlileriň Owganistandaky neşe önümçiliginiň aňyrsynda duranlygy baradaky çaklamalaryny öňe sürdi. Daşary işler ministrliginiň 10-njy ýanwarda eden beýannamasynda Owganistanyň protesta jogap berip Koçynyň aýdanlarynyň onuň öz şahsy garaýşy bolup kabulyň resmi garaýşyna gawat gelmeýänligini aýdandygy habar berilýär. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündülügini men Merdan Tariýew dowam etdirýärin. Aşgabatdaky täze halkara aeroportu bilen baglylykda täze maglumatlar peýda boldy. Azatlyk radiosynyň odal hem habar berýäsi geçen sentýabrda açylan Oğuzhan adyndaky halkara aeroportunyň binalarynyň biri çöküp baslady. Munyň netijesinde binadaky ençeme aýny çataçyp, onuň aragatnaşyk ulgamy hem hatardan çykdy. Aeroportdaky näsazlyklary ortadan aýyrmak üçin düzülen ýürüýte komissiýanyň işini ýakyndan bilen çeşmäniň aýtmagyna görä, Türkiýanyň Polimex kärhanasynyň wekilleri prezidentiň administrasiýasyna çağırlypdyrlar. Ýatladyp geçdik, Polimex 2010-dan 3 milliard dollara gurulan aeroportuň esasy potrotçysy bolup çykyş edipdi. Prezidentiň administrasiýasynda kärhananyň wekillerinden näsazlygyň näme sebäpden ýüze çykandygyny, şeýle-de bu maglumatyň habar terişdelerine nädip sızandygy dogrusunda düşündürüş soralypdyr. Aeroportdaky bolan ýagdaýy prezidentden ýasyrjak boldular. Emma bu maglumat Azatlykda peýda bolandan soň bu habar prezidentide barıp ýetdi. Mundan soň aeroportdaky näsazlyk bilen birlikde bu maglumatyň syzyp çykandygy dogrusunda hem galmagyl turdy, diýip Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetindäki çeşmesi gurrun berdi. Onun sözlerine göre, häzir aeroportdaky ýüze çykan näsazlyklary aradan aýyrmak boýunça ýürüýte komissiýa esaslandyrylyp, onuň düzümine ýerli we daşary ýurtly, şol sanda binalaryň çökmegine öwrenýän hünärmenler hem girdilipdir. Azatlyk radiosynyň çeşmesi näsazlygyň aeroportuň esasy binasynda ýüz berendigini hem belläp geçdi. Üçökdäki we ikinji gatdaky aýna örtükleri süýüp başladylar. Aýnalar çataşdy, sepler we käbir turwalar atyldy, diýip ol sözüne goşdy. Aeroportdaky näsazlyklary aýyrmak boýunça gyzgylaňly işleriň alınıp barylýandygyny Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň ýene biri tasdiklady. Ol Türkiýanyň Polimex kärhanasynyň wekillerinden başga bu işi Fransiýanyň Bouygues Construction guruluş firmasynyň işgärleriniň de çekilendigini aýtdy. Kärhananyň Aşgabatdaky wekilleri bilen häzirlikçe habarlaşmak başartmady. Azatlyk radiosu Bouygues Construction kärhanasynyň Parisdaky baş edarasy bilen habarlaşanda firmanyň wekili Mathieu Carré öz işgärleriniň Aşgabatyň aeroportundaky näsazlyklary aýradan aýyrmak işlerine gatnaşandygy baradaky maglumaty ne tasdiklady, ne de inkar etdi. Azatlyk radiosynyň Oğuzhan aeroportundaky komissiýanyň alyp barýan işinden habarly çeşmesi Sewitdäki grunt suwlaryny aýyrmak üçin bu ýere goşmaça burow detgalarynyň hem getirilendigini ma'lum etdi. Aeroportuň ýerleşen Sewitiniň ýagdaýyny gowy bilýän geologlaryň sözlerine görä, bu raýonda elmydamyda çylsyrmly hidrogeologik şertler bolupdyr. Ol ýerden geçen asyryň 60-njy ýyllaryndan başlap gadyly iş şertleri üçin dowamly grunt suwlary hem çykarylyp gelinipdir. Guşun keşfindäki Oğuzhan aeroportu Aziýada 2017 oýunlaryna gawatlanyp açylypdy. Ol ýolagçy terminalynyň üçügünde şekillendirilen iň uly haly göli ornamenti bilen Guinness'in rekordlar kitabyna hem girdilipdi. Häzir aeroportdaky ýüze çykan näsazlyklar dogrusunda türkmen mediasynda hiç hili maglumat berilmedi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan.
Türkmenistan Türkmen Hawa Ýolları döwlet gurulugyny aksioner jemgyýeti öwürmek planlaşdyrýar. Vremya Vostok neşriniň Türkmen hökümetiniň medeniýet gurulugyna salgylanyp ýazmagyna görä, ýurdun hawa kodeksi grajdan aviasiýasynyň işindäki täze konsepsiýa esaslanýar we bu özgörüşlik hawa transporty gurulugynyň işini bazar gatnaşyklary esasynda ýaýwanlandyrmak we hawa gatnawynyň sivilizlenen bazaryny döretmek tagallalary bilen bagly. Gurrun edilýän hawa kodeksiniň çägini ýurdun uçar meýdanlary, hawa gämileri, teknik serişdeler we emlägiň beýlek görnüşleri diňe döwlet eýçiliginde bolman eýtem hususy eýçilige hem tegişli bolup biler. Mundan Türkmenistanda diňe Türkmen Telekom ýaly iki kompaniýanyň döwlet eýçiliginden aksioner jemgyýeti öwürlenýär. Emma bu adagdaryň kompaniýanyň hakyky aksionerleriniň kimlerdiginiň açyk belli däli gaýdylýar. Türkmenistan Merkezi Bankynyň olarky başlygy Hudaýberdi Oradowyň pikirine görä, bu öňrä edilmeli we häzirem dogry edilýän iş. Emma ol Türkmenistanyň şertlerini munyň uly bir üýtgeşiklik döretmejekdigini, formallykdan başga şeýle rejimlerde iş nähil dogam edýän bolsa, şeýle hem dogam etjekdigini aýdýar. Ýöne içki dolanşygyny, içki şu öňküsýäli şu Berdimuhammed ýol başlygy diýär, häzirki ýagdaýda da oňa kan üýtgeşik bolmaz, ana şu bar-da. Emma Şwesiýada ýaşaýan öňkü banker bir ýerde bir detaly üns bermeligini. Egerde Türkmen Hawa Ýolları döwlet eýçiliginden aksioner jemgyýeti öwürlüse, onuň uçarynyň Türkiýede edilşi ýaly suwdun karary bilen Türkmen hökümetiniň bergisi üçin saklanyp bilinmejekdigini belliýär. Bir misal aýdylýar, Türk firmanyň Türkmenistan hökümeti bilen algysy bergisi bolsa, Türkmen Hawa Ýolları häzirki ýaly şu hökümetiki bolup dursa da, ana oň ýaly suwdun üstü bilen şu uçağı zat saklap ölýärler da. Şonuň bilen bir wagtda Orad aksioner jemgyýetiň öz edeni üçin jogap bermeli boljakdygyny, ýagny jerimesini ýa tölemeli төлewlerini özüniň төлejekdigini aýdýar. Egerde ol özü bir zat ýalňyş etse-de Türkmen Hawa Ýolları oňa jogap bermeli. Çoğunam saklarlar, her zat ederler. 1992-nji ýylda döredilen Türkmen Hawa Ýolları häzirki pursatda uçar gatnawynyň germini giňeldip Abu Dhabi, London, Moskwa, Sankt-Peterburg, Delhi, Dubai, Birmingham, Pekin, Istanbul, Frankfurt ýaly ençeme şähere ýolagçy gatnadýar. Geçen ýylyň aýagynda Türkmen Hawa Ýolları Aşgabat, Kazan aralygynda hem uçar gatnawyny açdy. Ýöne Aşgabat, Tbilisi aralygyna planlaşdyrylan uçar gatnawy açylman galdy. Resmi maglumaty görä Türkmen Hawa Ýolları häzir Boeing 777, Boeing 737, 800, Boeing 737, 300, Boeing 717 kysymly uçarlar bilen ýylda 2 milyon çemesi ýolagçy gatnadýar. Ýöne bu kerhany ýolagçylar edilýän hyzmatyň hili boýunça pes bahalar alýar. Mundan başga Türkmen Hawa Ýollarının ýolagçysy dekabrda Parisde 213.000 Amerikan dollary möçberindäki jerimesini tölemänligi üçin saklandy we bu mesele gijikdirilen tölegler tölenenden soň çözüldi. Mundan 2016-njy ýylyň sentýabrynda Türkmen Hawa Ýolları hawa transporty hyzmatlary üçin tölemeli tölegin tölemän ortiýetin hawa giňişligini ulanmasy edildi we bu mesele hem berginiň üzülmegi bilen çözüldi. Ýöne şondan kän wagt geçmän Türkmen Hawa Ýollarynyň başlygynyň ornwatary Taňrygul Gurban Muhammedow saglyk ýagdaýy sebäp bilinip işden boşadyldy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Aşgabatda çilim gyçylygy bilen baglanyşykly problema dowam edýär. Döwlet dukanlarynda çilim inni günüň dowamynda diňe 1 saat satylýar. Adatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä, paýtagtyň 11-nji mikroraýonundaky Parahat 1 we 2 trapçalaryndaky döwlete değişli dukanlarda çilim ýerden saat 8:00-dan 9:00 çenli ýa-da 7:00-dan 8:00 çenli satylýar. Mundan odal dükana getirilen çilim satılıp gutoryansa ýagny 3-4 sagatlap çilim satylýardy. Inni bolsa dükan satyjylar çilimin satywynyň başlananyna 1 sagat bolan soň adamlara çilim gutordy diýerler. Döwlet tarapyndan kesgitlenen 1 sagat bolan soň nowaty duran 300-den gowrak adamyň 14-çysy çilim alyp bilmän ýygyna gaýdýar.
Dip adynyň efirde agdalmadylygyny haýyş eden Aşgabatly Çilimkeş gurrun berdi. Ýatladyp geçsek 10 gün oloy ara ketmeden soň geçen hepde döwlet eýçiligindäki dukanlarda çilim çäkli möçürde gaýtadan satyba çykaryldy. Adamlar 19-20 manada durýan çilimden günde diňe bir gutu satyn alyp bilýärler. Döwlete degişli käbir dukanlaryň müdirleri mundan beýlek çilimin günde diňe 1 sagat satylmagynyň sebäbini nowatlary azaltmak we çilim nowatyna durmak üçin iş orunlaryny taşlap gaýdýanlaryň sanyny azaltmak maksady bilen edilýän çäre diýip düşünýärler. Magazin müdürleri şeyle düşündürýärler. Çilim satylýan wagtynda adamlar iş orunlaryny taşlap 3-4 sagatlap çilim nowatyna durýarlar. Ine bir şol adamlaryň iş orunyny bolmagyny gazanmak maksady bilen edýärler. Dip Aşgabatly Sinji Amanmurat Bugaýew dukan satyjylaryna salgylanyp gurrun berdi. Yeri gelenine bellesek çilim Aşgabatyň döwlete degişli sanyjy dukanyna satylýar. Şeýlede çilimi satyn aljak adamlardan dukanlaryň arka tarapyndaky girelerleriň öňünde nowaty durmak talap edilýär. Yerli sinçiler bu çäräniň uly köçelerden seredeninde şol nowatlar adamlaryň gözüne iýilmesin diýen niýet bilen amala aşyrylýandygyny aýdýarlar. Bu nowatlara polisiýa resmiýetleri, ýöriýet gulluklarının işärleri we harby ýokary kujaýlarynyň kursantlary tarapyndan gödäwçilik edilse-de, kä halatlarda bu ýerde dawa jenjelleriň hem bolýandygy aýdylýar. Bir ýigit nowatyň öňräklerinden nowata girdip boldy. Nowatda durarlarym hem bir kanun ýaşap bolýan biz hällenmär durstýdy, ol ýok men nowat belledim diýdi. Ondan soňra tas ýakalaşma çelli baryp ýetdiler gyýgyrşyp. Ondan haydan hay polisiýa işgärleri gelip polisiýa işgärleri bilen gaňryşdawa başladylar. Dip Sinji Bugaýew gurrun berdi. Gepin gerdişine görä aýtsak Aşgabatdaky çilim nowatlarynda aýal gyýlaryň nowaty durandygy gödeýilmeýär. Ýatladyp geçsek ýurtda çilimiň sowdasyna girdilen ençemi tapgyr çäklendirmeleriň çäginde onuň aýal gyýlara satylmagy hem gadagyn edilipdi. Geçen hepdäniň ahirinde Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri Balkanyň Türkmenbaşy şäherinde çilim satyn almakçy bolýan aýallardan yerli narkologiýa bölüminden ýöriýet güwänamany almagy talap edilýändigini habar berdi. Bu neşriň maglumatynda çilimi satyn almakçy bolýan aýallaryň bu güwänama esasynda özleriniň temäki önümlerini ýapjadygyny suwut etmeligi aýdylýar. Türkmenistanda çilimiň sowdasyna girdilen çäklendirmeler 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan bäri dowam edýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Aşgabatda geçsek Aziýada 2017 oýunlarynyň resmi tumary hökmünde ýaşyl renkli ala waýtaýlandy. Türkmen mediasynda ertekiniň gahrymany ýaly jadyle edip görkezmek üçin adaty bolmadyk ýaşyl reňke boýalan tahyýaly ala waýyň milli gyzyl donly we sport libasly şekilleri ýerleşdirildi. Resmi maglumat guyrugy we gulagy kesilen bu şadyan ite oýunlaryň dowamında hoş niýetlilik hemde dostluk ýagdaýyny döretmekde aýratyn ornuň degişlidigini nyktap geçýär. Şol bir wagtda haýwanlaryň hukuklaryny goraýjylar haýwanlaryň, şol sanda itleriň hiç ýeli zerurluk bolmazdan bedenlerine şiketleriň salynmagynyň soňu bilen de muny mahabatlandyrmagyň alada dürüdüji ýagdaýdygyny aýdarlar. Düýbi Russiýada ýerleşýän Vita atly haýwanlary goraýjy merkeziniň başlygy Irina Navajilowa türkmen resmiýetleriniň gulagy we guyrugy kesilen iti haýsy matlapdan ugralyp tumur hökmünde taýlandyklaryny bilmesedi. Haýwanlaryň hukuklaryny goraýjylaryň arasynda bu tejribelere oňoýsuz garalýandygyny aýtdy. Moja pozitsiýa здесь также в унисон и Men edil beýlik haýwanlaryň hukuklaryny goraýjylar ýaly itleriň hiç ýeli zerurluk bolmadan gulaklaryny we guyruklaryny kesip ýene goşmaça eziyetlere tezewar edilmegine çürt kesip garşy çykýaryn. Olary onsuz hem şowhun şagalanlarda, uruşlarda ulanyp jebir waryny berýärler. Galybersede şunu aýratyn nytaýaryn. Hiç ýeli zerurluk bolmadan haýwanlaryň tebii şekillerine üýtgeşikleri girdiyärler. Да, вот стремятся внешне животных каким-то образом преобразовать. Eýäm 27 ýyldan bäri haýwanlaryň hukuklaryny goramak bilen meşgullanyp gelýän Irina Navajilowa Azatlyk Radiosyna gurrun berdi.
Bu ağırlıkta belli Türkmen seyisi ve açsınası geldi käridev. Alawaýyň Aziýada 2017 oýunlarynyň tumary edilip taýlanmagyny, goldaýandygyny we olaryň guyruklarynyň we guluklarynyň kesilmeginiň türkmeniň gadymdan gelýän çarwaçylyk medeniýetiniň düýp özüni bolup durýandygyny aýtdy. Ol gatyryr sebäbi olan guluklary, guyruklary kiçirek güjükkä 3 günden 11 günlük aralykda entek özüni bilmäkä beýle bir psihologiýa taýdan ýa-da umumy bir beden taýdan şeýle bir güýçli ýara salýan mesele däl, o bilenagam ol kän ganam bilenak. Ol sebäbi şu 5000 ýyllat gelýän medeni mesele ol. Ol çarwaçylyk medeniýetiniň içinde ýam ol ondan mundan soralyp edilen mesele däl, ýam asyrlar bäri Çin'den geçirilen mesele. Emma haýwanlaryň hukuklaryny goraýjylar çarwaçylykda ulanylmaýan itleriň de dekorativ niýeti bilen guyruklarynyň we guluklarynyň kesilýändigine aýdyp, bu tejribeleri oňoýsuz garşylaýandyklaryny aýdarlar. Нам, конечно, нужно учиться воспринимать животных как чувствующих существ. Biz haýwanlaryň hem duýgularynyň bardygyny kabul etmegi öwrenmelidiriz. Olar hem canly jandarlar ahirin. Hiç ýyly zerurlyk bolmadan diňe dekorativ matlapdan olary beden jezasyna sezewar etmegiň hiç ýyly manysy ýok. Bu rehimsizlikdir. Bu diňe adamyň öz şahsy behwitleri üçin edilýär. Животных она также запредельно жестока и служит только целям человека. Diýip, Düýbe Russiýada ýerleşýän Vita adly haýwanlar goraýjy merkeziniň başlygy Irina Navazilowa Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Aziýada 2017 oýunlary şu ýylyň 17-nji 27-nji sentyabr aralygynda geçiriler. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýokşanan Nurwan. 1881-nji ýylda Göktepe galasynyň synanyny türkmenleriň Rus padşahynyň goşunlaryna garşy erkinlik uğruna alyp baran söwgeçleriniň ýeňliş, gyrgynçylyk bilen tamamlanmagyna şugun 12-nji ýanwarda 136 ýyl boldy. Bu uruş hakynda türkmenleriň arasyndan toplanan materiallar esasynda ýazylan Gönübek kitabyny Seyitbaý Öwezbaýewiň 1926-njy ýylda rus diline çap edilen ýatlamalarına aýdylmagyna görä Göktepe ruslaryň eline geçenden soňky 3 güniň dowamyny 15 000-den hem köp adam öldürilipdir. Bizim goňşy ýurtlar bilen nesil alyp baran göreşlerimiň arasynda ruslara garşy göreşimiz iň agyr, iň gan döküşükli, iň gaýdysyz göreş boldy diýip Öwezbaýew ýazypdyr. 12-nji ýanwar soğuk kış günü bizim erkana ýaşaýşymyzyň iň soňky günü hem türkmençiligiň madara dıkylan günü boldy diýip Seyitbaýewiň kitabyny aýdylýar. Sowet mekteplerine we tarih kitaplarına Türkmenistanyň ortaýety meýletin birgenini gaýdylýardy. Emma tarihçi Murat Ananepetov olarky ýalňyşlaryny düzedip Mikhail Gorbaçowyň üýtgedip gurmak ýyllaryny Göktepe'de olan gyrgynçylyk barada olal aýdylmadyk hakykaty ýazdy we onuň makalasy Sowet edebiyat jurnalyna çap edildi. Şondan soň intelligensiýa wekilleriniň jemgyýetçiligiň isleg meýilleri esasynda Türkmenistanyny 1990-njy ýyldan başlap 12-nji ýanwarda watan uğruna söwgeçlerde baş goýan gahrmanlaryň we beýlek bidalaryň hormatyna hatyra güni bellenip başlandy. Emma bu hatyra güni inni 2-nji ýyl 12-nji ýanwarda Göktepe'niň synan gününe bellenilmeýär. Sebäbi hökümetiň karary bilen 6-njy oktýabra geçirildi. Emma muňa garamazdan Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, inni olal ferman esasynda bellenen hatyra gününden tapawutlykda hakyky halk hatyra güni bellenilýär. Öňe bir sene halk hakydasyna ýaşaýa, ol resmi taýdan bellenmeýän bolsa, adamlar edil öňküleri ýaly gonamçylyklaryň içini daşyny awadarlaşdyrmak işlerini diýerler. Şo ýerde gadan atar ýürüýte Hudaý ýoly sadaka berýärler. Watan uğruna can veren adamların, umuman dünýäsini täzelen adamların ruhunyň özlerinden razy bolmagyny dilek edip aýat doga okuýarlar. Şonuň bilen bir wagtda ýazgy türkmen mediýasynyň bu sene barada hiç zat diýmeýändigini hem sözüne goşdy. Türkmenistan'da 7 tane teleprogram işleýär, şonsa da radio programmy işleýär. Şolaryň ählisine iň ýokary derejedäki toý bayram programmalary berilýär.
bolmanynda şuun bir programmadan 7-sinde bolmanynda birine, ikisinde bir mirasda ýene gaýrda bir şuun halk hakydasy özüniň taryhynyň hormatyny tutýar, özüniň mertleriniň hormatyny tutýar diýip bir gepleşik edip bolardy iň märkisi. Şeýle de Aşgabatly ýaz Aman Murat Bugaýewiň berýän maglumatyna görä 2010-njy ýylda Türkmenistanda çöp edilýän gazetleriň sany 30-a bolay. Şolaryň şu gün 10-njy ýanwarda bolmanyny 20 töwereg çap edildige ýyle ýaradyldy. Emma şu gazetleriň hiç birine halkyň hiç bir görkezmesi öz taryhyny, watan uğruna baş goýan gahrymanlary hormat goýýanyny hakyny ýeki setir hem zat ýok diýip Aman Murat Bugaýew Aşgabatdan habar berdi. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Amerikanyň Open Doors, ýagny açyk kapylar topary 2017-nji ýyl üçin özüniň bütün dünýä gözegçi hasabatyny ýaradyp, onda hristiýanlaryň izarlanýan ýurtlarynyň sanawyny çap etdi. Hasabatda Türkmenistan hristiýanlaryň ýowuz izarlanýan ýurtlarynyň hatarynda goşulyp, ol Owganistan, Somaliýa ýaly ýurtlary bilen birlikde Injili saklamak boýunça iň howply ýurtlaryň arasynda hem agdalyp geçildi. Azatlyk Radiosy dini erkinlige gözegçiligi edýän Forum 18 habarlar gullugynyň baş redaktory Felix Körli bilen habarlaşyp, Türkmenistanyň bu sanawda ýerleşdirilmeginiň mümkin sebäpleri dogrusynda söhbetdeşlik geçirdi. Life is difficult for all religious communities in Turkmenistan, whether people are Muslims. Doğrusu Türkmenistan'daki ehli din cemiyetlerin, şol sanına musulmanların, Rus pravoslavlarının, Ermeni hristiyanlarının, protestantların, Yegova şaýatlarının, Krishnaçylaryň dagy durmuşy gaty kyn ýagdaýda bolmagyna galýar. Türkmenistan'da dürlü din akımlaryň wekilleri öz ananyşlaryny erkin we azat görnüşde berza edip bilmeýärler. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ähli din inançlara esasan hem islama gaty berip gözegçilik edýär. Ýurtda hiç ýyly din edebiýaty çap edip bolmaýar. Dini kitaplar taşardan hem ýurda salyp bolmaýar. Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları dinarlar berip gözegçilikde saklaýarlar. Dürlü dinleriň liderleri dowamly ýurdun howpsuzlyk gulluklaryna hasabat bermeli bolýarlar. Religious leaders are forced to report regularly to the secret police. Felix, siz häzir Türkmenistandaky umumy ýagdaýlary suratlandyryp berdiňiz. Ýokarda agdalyp geçilen hasabatdan ugur alaýsak, ýurtdaky hristiýanlar nähili kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Well, for example, there are many Christian communities which have tried to gain state permission. Türkmenistan'da köp sanly hristiýan jemgyýetleri resmi taýdan hasaba durma uğruna tagalla edýär. Emma türkmen resmileri bu ardalary ret edip gelýärler. Eger de bir dini urama resmi taýdan hasaba durmadyk bolsa, onu howpsuzlyk gullukları onu basy edip, reýtleri geçirip, jerime hem salyp bilýärler. Emma iş ýüzüne hasaba alynan din jemgyýetlerinde ýanky agdalyp geçilen oňaýsızlyklara sebäp bolup bilýändigini görýäris. Ýurdun käwr künjeklerini hristiýanlar özleriniň dini inançlary sebäpli il ortalaýyn her türlü kemsitmelere de sebäp edilýärler. Şunlukda Türkmenistan'da hristiyanlar garaz ähli diniň wekilleri gatagyr şertlerde ýaşaýarlar. Position for Christians and for every members of other religious communities as well. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.